Türkmen prezidenti 5 şunun dowamynda üçünji gezek hökümet maslahatyny geçirip, geçen ýyl welaýatlaryň käbir etraplarynyň ýolbaşçylarynyň ýaramaz işländigini aýtdy we etrap häkimleriniň, orunbasarlarynyň ençemesini wezipesinden boşatdy. 21-nji ýanwarda sanly video aragatnaşyk arkaly diýilip geçirilen iş maslahatynda beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurdun welaýatlarynda alınıp barlayan mögsümleýin owa hojalyk işleriniň başyna garaldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunbasarlarynyň Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda geçirilen bu maslahatda prezident Berdimuhamedow onuň gowrak etrap häkimini eýleýän wezipesinden boşatdy ýa-da başga wezipe belledi. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä prezident 2018-nji ýylda käbir etrap häkimleriniň welaýatlarda owa milli maksatnamasy boýunça tawşyryklary ýerine ýetirip bilmändigini, owa hojalyk önümlerini öndürmekde hem üstünlük gazanmagy başarmandygyny we başga köp kemçiliklere ýol berendigini aýtdy. Türkmen lideri işde goý beren kemçilikler üçin Gylyjyf Baýmurat Nazlyýewiçi Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň häkimi wezipesinden boşatdy. Bu wezipe Serdar Meredow bellendi we ol Gurban Sultan eje adyndaky etrawyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Hormatly prezidentime de welaýatyň Gurban Sultan eje adyndaky etrawynyň häkimi wezipesini Muradow belledi. Döwlet başlanmada işde goý beren kemçilikler üçin Saparow we Niýazow adyndaky etrawyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyp, bu wezipe Orunbaýew belledi. Diýilip resmi habarda aýdylýar. Şeýlede prezident Gurbanguly Ataýewanyň başga işe geçmegi sebäpli Daşowut welaýat häkiminiň bilim, medeniýet, saglygy goraýyş we sport boýunça orunbasary wezipesinden boşatmak hakynda karara gol çekdi. Ýöne habarda Ataýewanyň haýsy işe geçendigi aýdynlaşdyrylmady. Ataýewden tapawutlykda Maýagul Nurmuradowa Lewap welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglygy goraýyş we sport boýunça orunbasary wezipesinden boşadyldy. Munyň sebäpleri hem aýdynlaşdyrylman, bu wezipe maral durdyýa bellenildi. Türkmen prezidentiniň nobatdaky kadr çalşygyndan diňe welaýatlaryň däl, eýse paýtagtyň käbir häkimleri hem öz paýyny aldy. Özüne ynanylan wezipeni oňurmandygy üçin Oraz Mämmedow Arslan Aşgabat şäheriniň häkiminiň orunbasary wezipesinden, Begenç Baýmuradow Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Hökümet maslahatynyň barşynda Berdimuhamedow işde goý beren kemçilikler üçin diýip Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň häkiminiň orunbasary Rahman Wezirowy eýleýän wezipesinden boşatdy. Bu waka etrapda uruş gahrymany Pena Rejepowyň adynyň köçä dakylmagy bilen baglanşykly şäher geňeşi bilen etrap häkimliginiň arasynda gapma garşylygyň dörendigi barada Azatlyk radiosunda çap edilen maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Ýöne Azatlyk radiosuna Bereket etrawynyň häkiminiň orunbasarynyň wezipeden boşadylmagynyň bu waka bilen ara baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Berdimuhamedow ýurdun 5 welaýatynda hem gök bakça ekinlerini yer almany we ir iýmişleri köprek ekmek şeýle hem täze gurulan owalarda baglary aýratynda miweli baglary ekmäge häzirden gowy taýýarlyk görmek barada hem görkezme berdi. Türkmen lideriniň 2018-nji ýylda ýurdun owa hojalyk puwdonda amala aşyrylan işlere nägilelik bildirip, welaýatlarda şol sanda paýtagtda geçiren kadr çalşygy Türkmenistanyň indi tapgyr 2-nji ýyl döwlet tarapyndan planlaşdyrylan galla hasylyny dolup bilmän, onuň netijeleri barada anyk sanlary mälim etmeýän mahalyna gawat geldi. Resmi medeniýetde geçen ýylyň iýul aýynyň ahirinde tamamlanan galla orowynyň netijeleri boýunça diňe töwereklep buğday meýdanlaryndan 1 milliondan gowrak hasyl ýygnaldy diýildi. Beýleki bir tarapdan Türkmen medeniýeti 2018-nji ýyl üçin 1 million 50 000 tonna diýilip kesýitlenen paýta plan boşnamasynyň artygy bilen berjay edilendigini habar berdi. Ýöne şol bir wagtda ýurdun döwlet dukanlarynda dowam edýän un, çörek, şeker we paýtanyň çygydynyň öndürilýän ahal ösümlik ýagy ýaly azyk haritlarynyň gyçylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Soňky aýlarda Türkmen prezidenti ýurdun owa hojalyk puwdolunda alınıp barlayan käbir işler boýunça bir näçe gezek nägileligini bildirip, ençemesini kadr çalşygyny amala aşyrdy.